Böyle oyuncu. Artem Nikitenko. Yok, yana şu atını yok. Tutanlık bilen Nikitenko'nun özüne şu at Jeremy Roth'dan top oynagy ýer. İlyas Minhayrov top Jeremy meýdançynyň içinde ören hoply purtotlar we şeýlelikde mehmanlar hasaba çýarlar. Ne şeýlelik bilen orta duşukdy görüşmi diýýär. Ne Kerim Hojaverdiýew tapa utlanýar. Ne ören bir zihinli oyunçy, energetik topornyň ýaş oyunçy tapa utlanmaly başlady we şeýlelikde hasa şu wagtam oýnam iki zany bir ören Berk topowlaryň arasynda duşuk bir ören ýiti ýagdaýda geçip dur. Top Jeremy meýdançynyň içine tarap geçirýär. Ören hoply purtotlar bolýar. Ne şeýlelikde hasap diňlerini gadyrdy tomoşaçylar. Ýereler hasaby diňlemeni başardylar. Duşuňam ne 57-nji minutyny hasap diňlenýär. 14-nji beride Badarov şu gedek top elemeni başarýar. Badawat Farhat Badarov top oyuna girdi. Endi bolsa şu ýerde Begen Şäherberdiýew ýalňyşlyga ýol berdi. Hojaly Gurban öwedi. Çarmyrady özgeli çepradan köpetan hüjüme. Hojaly Gurban öwedi. Goň mümkinçilik bar we şeýlelikde hasaby kybir bolýar. Hojaly Gurban öwedi. Yine de bir gedek tapa utlanmaly başarýar şeýlelikde 2-1 hasabyny ýere öňe saýlandylar. Hojaly Gurban öwedi. Duşukda ödüniň ýam şu oýunda ikinji golüni geçirýär.